Gideli biz seyran edip dağları, perwan edek hayran edip bağları. Gideli biz gam gussany terk edip, aşkymyzy giň äleme görk edip. Gideli biz nirede hökman näl, haçanlygynyň geregi ýok wagtymam. Derdimizi oý bejersin Lukman ney, bizi bir wagt taşlap giden bagtymyz. Gel çykal aýralyň çygyryndan, durmuşyň dar aýlawynyň çygyryndan. Gel gideli, ýerde suwda asmanyna şalyk sürýän arzuwlary öwrülüp, ýyza galsyn alatarmak ahwallar, hem köňlümiz dörmesin boş öwgüler. Gamlanmasyn gög otlardan ter ýaýla, bağlar bize elin serip galmasyn. Bizden öňüm akyp ýatan derýalar, ýene bizsiz dälresin, aglasyn. Gideli biz, ýyza gıybet kakışyp, ýeller ýangra aýallardy samrasyn. Bagtymyzy soňlamasyn bu ýollar. Gerek bolsa, ömrümiz soňlasyn. Gideli biz, ýörep ýerden asmandan. Gideli biz, nirede hökman näl.